be. He. Şu düğünden beri bir fikir hiç günüme koyan okta kalk. Näme pikir? Soraw mı? Vay, bir soru, He. bir fikir. He Allah. Şöyle Näme soraw? kellämiň içinde aýlanıp durda. Soraw. Hawa. Näme soraw? Onu Han soraw. özüm çözäjek bolýan hiç şu iki bolmadan çözdürjek zat değil. Han onu bolan aýtan näme soraw? Aytsam hakikat diýene ha şu ağaçlar ullokan miwol ağaçlar var. Hawa ne miwala? Miwol ağaçlar ana. Erik var, alma var, nar var. Hawa miwol ağaçlar. Şolorun getirýän miwolary Ha. jinnim ýatjak. Keçicikde. Ha ownuk. Ownuk. Andan. Ine bir yerde öwürýän bakça killer var. Hawa. Ine olar kädi, gawun, garpy. Hawa. A bular bolin ballagy bir inçejigem bolin. Ejitse. Ejizde de bolin. Getirýän miwolary bolin. Lokan. He. A şoň yerini çalsaýdyň bolanok mu kaka? Da, doğrudan aýtsyn aýda geň soraw eken bolin. On çal saýyp näme ol kiminiň elminde klata däl ol. On çal saýyp bolmaz A menim şoň pikir ne diýänna? He, şoň. Näme üçin beýle ka? O ullokan agaçdy. Kinwançy miwe yerdäkilerde de ullokan. He. İnçe baldaklı da. Hawa. Ola şeýle da ol. Be. Ha. Sünnetme keýwan. Ne? Oho. Toba. Be. Keýwan. Qaranymy gaýdan? Ha, ne garalyň aşagyna durdunsa. Vay. Hakykati. Ha. Hälim şu kädiniň şoň üstünde bitmeýäni. Ha, indi düşündüň däl keýwany. Vay. Düşündüm hakykati, düşündüm. Aňyrýany bilen düşündüm. Äne düşünen bolsa. Men gowsy beýle pikirler etmän taňa çaý demläýin. Bak saýdy. Aşır. Hay gelinlira bar ýasyň ey. Ey keten köýnüň mi öle diýey. Ay ýagyş näme ýagýasyň o. Töwerüňmi sile diýey. Näme nahar bişýä keýwany bun. Töwerüňmi sile diýey. Näme boldy taňa näme boldy? Keyfim kökdemen. Tebi gatdaby. Yo tebiýe gatdan mehmanlar çağırdyň bana haram taýyn olda. Onu el mihmanlar çağırdım. Nahar tayin boldy. Sen o mihmanlar çağırma diýdiň aýaňy. Yoşrak gulaşyr, yoşrak gul gomşular istäýmek birden. Mihmanlar çağırma Men diýdiň. häle gölen gözläp görkän sen mehman çağırjak diýdiň men. Mihman çağırma diýdiň sen. Öýde hiç zat ýok diýdiň ha. Aman ol. Mehman diýen adam çağırmak gerek ha. Mehman gelese gelin, gelmez gelmez. Näme etmelmen? Gomşular çağırıp pişiren köp nahar pişirdiler. Ýerden şöldürtdiler men. Muňa seret üýtgäp durab. Öňe bir zat diýe, ýene bir zat diýe. Ay aman billahi. Bolýa gomşular çağırmalymy? Gomşular çağır bir kagadan nahar we pala o matardy men. Bolly. Ay gomşular gelin nahara. Gomşular. Ne mollu kagaýdym ga? Şergede efendi ağaň ýanyna gideýin diýen şu aşyra bir zat dolýar, toňky dur. Efendiden sonra aýmatam men şol.